halyma meniň. Kerem eyle yarep kudretli Subhan, garip, gamgyn geçen halyma meniň. Aklym hayranydyr, yetmişim puşman, bilmezlikde geçen halyma meniň. Mağşar gün bolmasaň sen maňa dalla, yarep, niçik bolar işim şo hally, imanım matagyň aparan ýolly, arehsanlar goýmagul ýolumy meniň. Din kılıcın ursam, tenne doğrum yok. Mehtazı nan biri illa derim yok. Fakir menem, senden özge yerim yok. Bir teselli bergil köňlüme meniň. İstese den duşlar, başa altın täç. Fakirlik mülkünden maňa bergin paç. Ya yaradan, etme namarda mehtaz. Dilegim duş etme, zalyma meniň. Aziz menim, senin özge kimim bar? Öz birin zanyňa jebretme jebbar, mawtym uly aýdar keremli gaffar. Bakma kyllygyma, pärime meniň.